Salam dostlar, bu gün biz siz bilen men öz açyp beren dostlarymyň kanalyny görkezjek. Wideo başlamankak wideo laýk goýuň, kanalyma agza boluň we näme soragyňyz bar bolsa kommentariýada ýazaýyň. We wideo başlaýar. Birinji görkezjek kanalym şu kim Minecraft oýnaýan bolsa o kanal. Türkmen Pro Minecraft'da. Dostum men kanalam özüm açyp berdim. Özi gowy wideolar goýberýär. Gowy kanal bolupdyr. Ýoşkany. 5 sany podpisçigi bar. Agzasy. Kän wideo goýberýär özi peýdaly zatlar. Ne nädip otly gylyç ýasamaly käwagtlar türkmençe goýberýär, käwagtlar orsça goýberýär. Soň 3 sany lowuşkalary görkezýär. Aý şo diýip. Soň ikinji görkezjek kanalym meň dostum, klasdaşym. Maksat Saparow. Ay klasdaşym. O videolar goýberýär. Şonuň videolary var. Nasıl? 6 sany videosy var. 2 sany podpisçi var. Bir tane video goýberýär. Buna özüm açyp berdim kanaly. Kim videony gowy bolsa like goýsun we kanalyma agza bolsun. We näme soragyňyz bar bolsa kommentariýada ýazyň. Hemmäňize sag boluň.